Wesile hakynda aýdaýyň diýýär. Hä. Wesiläň hakynda sorapdyrlar. 35-nji aýat Sureýe Maidede gelýär. O tarapdan-da 56-njy aýat, 57-nji aýat Sureýe Esrada gelýär, Beni Israilda. 35-nji aýatda Allah Taala Ýa eýýühellezine âmenû iman getiren adamlar ittakulla Allahdan gorkuň, webtagû ileýhil wesile diýýär. Alla ýakynlamadan çürim siz wesile talap ediň diýýär. Wesile diýenleri näme? Öz imanyň, öz amalyň. Wesile diýenleri, ýagny balahym sen Hudaý Taala sygynjak bolýarsyň, Ýa Rabbi Alla men saňa imanym bar. Palan hajatymy bitir diýýärsiň. Ýa haýsy bir haýyr iş etýärsiň, parh etmeýär, ýetimiň kellesini sypalapdyrsyň, eliňe ýagşylyk etdirsiň, ogluňa şoňa ýagşylyk etdirsiň, ýetim gözläpdirsiň, haýsy bir ýagşylyk etýärsiň, Ýa Rabbi Alla, men şol işi senden üçin etdim, men palan hajatymy kabul et diýip barahym, Hudaý Tagala ýalbarmaklyk ýagny. Wesile diýenler wede bir Allah Tagala ýalbarýarsyň, ortada şo wesile etýärsiň, soňram ýene-de Hudaý Tagala ýalbarýarsyň. Wesile diýenler Hudaýdan gaýry çagyrmak däl. Ýa Behawetdin, ýa palan şehit, ýa Halyt Nebi, ýa palany, ýa Resulullah diýmeklik, muňa wesile diýilmeýär musulman doganlarym. We-de Kuran 1400 elek tefsir bolupdyr, açyklanypdyr, hiç bir mufessir, hiç bir Kurany açyklan, hiç bir mufessir, men açyk aýdaýyn, Allah bilen kasam içip aýtýan, hiç bir tefsir ýazan alym ähli sünnetden şo wesiläni ölüleri çagyrmaly diýip mana beren zady ýok. Tefsir eden zady ýok. Açyklan zady ýok. Özlerinden aýtýarlar. Olar eke şo wesiläni şo bir mana aýtýarlar, özlerinden aýtýarlar. Osam ol ýaňky aýaty Kuran bar diýdim da indi. Aýaty Kuran ilälekem 56-njy aýat, 57-nji aýat Sureýe Beni Israili barda öze bir lähze şuny getireýin men. Kul id'ullezine za'amtum min dunihi Fela ýemlikune keşfed-durri ankum we la tahwila, Ulaikellezine ýed'une ýebtagune ila rabbihimul wesile gelýär. Aýatda awdan öwme gelsin ki awdarak açyklap berer ýalak. Inälekem 59 geldi, 57 gerek bize inälekem. Inälekem musulman dogan göze 56-njy aýat, 57-nji aýat. Sure Esra. Sure Beni Israil barada okyň, şu wesiläni Hudaý Tagala size açyklapdyr. Biz şu wagt pygamberler, öwlüýalar, şehitleri çagyryp, şolary wesile etjek bolýarys. Hudaý Tagala kitabda näme diýipdir? Ulaikellezine ýed'une, siziň şu ýalbarýanlaryňyz, sygynýanlaryňyz, ybadat etýänleriňiz, ýebtegune ila rabbihimul wesile. Şolaryň özi Alla ýakynlamak üçin wesiläň yzynda diýýär. Olar wesiläň yzynda, biz olary wesile etjek bolup başymyza gaýyn bilýäňmi? Onsoň şu taýdan bir gaty ýalňyş. Ha özi bir zat barda özi akylly adam şuny aýtýar. Diri habarsyz sen çagyrmaýaň. Men şu gelejek şu ol öýdeti. Ha şu öýde ýatyp galypdyr şu wagt. Men näme şu wagt aýaly gygyrsam habarsyz aýaly çaý demle diýip. Manasy bolarmy şuň? Diri habarsyz çagyrmaýar. O öler ýeke ölüp gidipdirler. Jennetinde hur gyzlar bilen bizden habary ýok. Olar çagyrmaklygyň näme manasy bar ahymy? Bu gaty ýalňyş ýa.